Salamata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şu günkü sanyna. Halkara betaraplyk güni münasibetli 276 raýatyň günäsi geçirildi. Türkmenistanyň Ruminiýanyň universitetiniň şahamçysy açylar. Türk diplomaty Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary boldy. Türkmenistan Aziya Kubogy 2027-niň saýlama tapgyryna da toparçada çykyş eder. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky diplomatik gulluklarynyň ýollaşlarynyň we beýleki döwlet ýollaşlarynyň gatnaşmagyna Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Watan habarlar gepleşigine bellenip geçilişi ýaly döwlet başlygy towa gelen raýatlaryň günäsiniň geçilýändigini, olary jeda çekmekden boşatmak ýaly sahawatly işleriň geçilýändigini bellädi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz halkara betaraplyk güni münasibetli iş kesilenleriň günäsini geçmek bilen baglanşykly permany gol çekdi. Şoňa laýyklykda hormatly prezidentimiz asylda däwe eýirip, iş kesilen 276 sany raýatyň halkara betaraplyk güni münasibetli günäsini geçmek barada permany gol çekdi. Şeýlekem döwlet başlyklary günäsi geçilen adamlaryň ählisini tutsaglykdan boşadyp, olaryň ýakyn wagtda öz öýlerine, maşgal agzalarynyň arasyna barar ýaly ähli zerur işler geçirmek tawşyrdy. Günäsi geçilen adamlara bolsa ihlasy zähmet çekip, eziz watanymyza ak ýürekden hyzmat edip, hala zähmetiň höziýini görüp ýaşamaklaryny arzu etdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz sentýabr aýyna ýurdumyzyň garaşdyrlyk bayramy münasibetli iş kesilen 736 raýatyň günäsini geçmek baradaky permany gol çekipdi. Ruminiýanyň Alba Ýulia şäherine ýerleşýän 1 desembr 1918 universitetine halkara insan-perer ilmlary we ösüş universitetiniň wekiliýeti bilen duşuk geçirildi. Ozal hem habar berişimiz ýaly halkara insan-perer ilmlary we ösüş universitetiniň prorektory Nur Muhammed Şeýhleýewiň ýollaşlygyna wekiliýet Ruminiýada saparda bolýar. Türkmenistanyň we Ruminiýanyň degişli universitetler 2018-nji ýyldan bäri hyzmatdaşlyk edýär. Şol döwürden bäri bir näçe bilelikdäki taslamalar durmuşa geçirildi. Halkara hukuk we kompýuter tehnologiýasy uruw boýunça molimleriň, şeýlekem Erasmus Mobility Program maksatnamasy boýunça talipleriň alış-çalış çäreleri guruldy. Bu gedekki duşukda Ruminiýanyň 1 desembr 1918 universitetiniň rektory Daniel Breyaz bilen halkara insan-perer ilmlary we ösüş universitetiniň prorektory Nur Muhammed Şeýhleýew bu Rumin universitetiniň halkara insan-perer ilmlary we ösüş universitetine şahamçysyny döretmek boýunça ödara düşünmek hakyndaky ähtnamany taýýarlamak meselesi boýunça pikir alşdylar. Bu ugurda ilkinjileriň hatarına biznes administrasiýasy uruw boýunça magistr maksatnamasyny ýola goýmak meýilleşdirilýär. Bu hem ykdysatçy menejerler taýýarlamak üçin oňat mümkinçilik bolar. Şeýlekem duşukda Ýewropa Birleşiginiň Erasmus goşmak maksatnamasynyň çäklerini iki ýurdun ýokary okuw mekdepleriniň arasynda hyzmatdaşlyk etmek uğurlary maslahatlaşyldy. Bu wagtda geljek okuw ýylynda Ruminiýanyň universitetiniň çäklerini Türkmenistanyň ýokary okuw mektebiniň molimlerini gysga wagtlyk okuw maksatnamalaryny geçmegi boýunça deslapky ilalaşa kazanyldy. Bundan başga Ruminiýanyň 1 desembr 1918 universitetine türkmen halkynyň görnekli şahyry Magtumul Pragynyň 300 ýyllygyna hemde Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 29 ýyllygyna bagşlanan meden çäre guruldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň täze baş sekretary wezipesine ozalky Türkiýanyň daşary işler ministri we Türkiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili Feruddin Sinirlioğlu saýlandy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň täze ýolbaşy düzümini gutlaýaryn Feruddin Sinirlioğlu guramanyň baş sekretary wezipesine saýlandy. Guramanyň demokratik institutlar we adam hukuklary bürosynyň başlyklygyna Christoph Kamp milli azyklar boýunça ýokary komissary wezipesine Bratu saýlany diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň häzirki döwürleýin başlygy Maltanyň daşary işler ministri Jan Borg habar berdi. Ilkinji gezek bu türk diplomaty Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary wezipesine saýlandy. Baş sekretar 3 ýyllyk möhlete saýlanýar. Feruddin Sinirlioğlu 2015-nji ýylda döredilen wagtlaýyn hökümetiň daşary işler ministri bolupdy. Şeýlekem ol köp ýyllaryň dowamyna daşary işler ministriniň ornmasary wezipesine amalaşyrdy. 2016-njy 2023-nji ýyllarda Türkiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili boldy. 2023-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary tarapyndan Awganistan boýunça garaşsyz baha beriş boýunça ýürüýdi utgaşdyrjy wezipesine bellenipdi.
9 dekabrda Aziýanyň Futbol Konfederatsiýasynyň edara binasynyň yerleşýän ýeri bolan Kuala Lumpur şäherinde 2027-nji ýyla geçirijek Aziýa Kubogynyň saýlama tapgarynyň bize çekişlik dawarasy geçirildi. Onuň netijesinde Türkmenistanyň milli ýygnysy D toporçudy Taýlandyň, Hytaý, Taýbeýiniň hemde Sri Lankanyň milli ýygyny toporlary bilen duşýar. Bize çekişligiň netijesinde ýygnalaryň 4-üsinden ibaret bolan toporçularyň 6-sy düzüldi. 2027-nji ýyla Saudy Arabistanyna geçirijek Aziýa Kubogynyň final tapgary toporçularyň ýeňjiler çykyş etmäge mümkinçilik alarlar. Bize çekişligiň netijeleri: A toporçu Täjikistan, Filipinler, Maldiva adalary, Günnogor, Timor. B toporçu Livan, Yemen, Bhutan, Brunei. C toporçu Hindistan, Hytaý, Gangkok, Singapur, Bangladeş. D toporçu Taýland, Türkmenistan, Hytaý, Taýbey, Sri Lanka. E toporçu Siriýa, Awganistan, Myanmar, Pakistan. F toporçu Vietnam, Malaziýa, Nepal, Laos. Ine mehriban müştaglar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolyň.